Assalamu alaykum, mehriban tomoşaşlar. Merdana Production'ın ýadyk etmeginde ýene de surpriz. Biziň ugrumyz Daşod welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaş etrawynyň täze durmuş geňeşligine tarap, ýani edil häzirki wagtda ýurtdaşynda zähmet çekýän işini dowam etdirýän Bamrad aganyň ruh gelejäniň adyndan mehriban peýzagady Mama Zanzigimiň gutlap barýasy we şola odan pursatlary siz bilen paýlaşýar. Bamrad aga döwletde ojaňyzda toýlular kän bolsun. Ne mehriban tomoşaşlar, Bamrad aganyň mehriban gyzagadyny gutlap geldik. O oglanlar garşyladylar. Täzirmiz. O oglary, ýüregi oglary, ene mehriban dostlarym. Ne panda var, häzir Mama Zanzigimdi begendirer, sogatlar goşurar. Ýöreliň onda, hemme sagazyklarym garaşyp durýar. Hemme assalamu alaykum. Giýsýasy. Şugun Mamazanyň doglaryň güni ekeni, al Mamaza. Geljigim. Ay tuğulam. Uzak gelsa. Mehriban dädeň adyndan, mehriban ejeň adyndan gutlap geldik. Ýagny ilki bilen Bamrad agaň adyndan, ýagny mehriban dädeň adyndan süýji arzuwlar, mehriban ejeň bulruh gelejeň adyndan size iň süýji arzuwlar. Uzak gelsa esasanam nesen gowurýan pandaňam getirdik. Talamas mı ulan? Korkuyor mu? Valdan iyi de çekiyorum. Anna soğutlar koşur passaza kadır qarrı kakası qarrı zesi bär sağırıyor. Gelin yanına yaskırım. Nurmurad ağa döwletli ojaňda bugün toy diýip geldik. Allah azan hemişe şeýdip toy diýip atlaly agtyjaňyzyň ýaşy uzyn bolsun. Ine soğutlar koşur passaza ilki bilen mehriban qarrı zeň adyndan soğut altın sırga. Al neti versin. Mehriban dädeň adyndan $100. Mehriban ejeň adyndan $100. Ve mehriban mamaň adyndan al kömek edin. Bilam bu sogat bolsa daýyň mergeniň adyndan al neti versin. Yine de. Ene bu soğut. Tayar mısın? Ene bu soğut daydan Saparjanyň adyndan. Ene bilen agan amanyň adyndan. Ene bu süýjülük tortam mehriban dädeň adyndan, ejeň adyndan. Ayım deyip mehir berdim. Ak süýdümden bakan gyýdym. Allah'ım bersin uzak ömür, ýaşyň uzak bolsun gyýdym. Seher bilen gutlap seni, mehir bilen söz ýalayyn. Sana bagtyň baryn diläp, ýaşyň uzak bolsun gyýdym. Babam raddäden gelýär, sana ömür arzu aýdyp, ejeň gulruh mehir bilen balam ýaşyň uzak bolsun. Dağdyk sana saýa boljak, agalaryň bagtyar seyran, gülkü bilen gutla gaýdyp, uýam ýaşyň uzak bolsun. Maşgalamyz ýazdek bolar. Güllap geçtin sizin bilen, ömür arzu bagyt bilen, äşe janym ýaşyň uzak bolsun. Gözün gurukun, mudan bagty ýaşagydyň. Dädeň bilen ejeňi mähirli gyýyndan biri bolgaýdyň, utaýçan. Diplomlyň toýlaryna şeýdip oturgaýym. Toylan köp bolay. Yine kellerde diplom toylaryna şunalak oturmak nähep etkeý. Amin. Baba Murat giýegim, gülruh gyýdym. Zaýsan mutama öýüne toy bolsun gyýdym. Çagazygyň ýaşy uzyn bolsun. Allahdan çagajyklaryň bilen gülüp oýnap oturmak nesip etsin. Mutama güler ýüzüň solmasyn çaga. Mutama şeýdip oturmak nesip etsin gyýdym. Mekan oglumyň adyndan, Mergen oglumyň adyndan, Güljemile gelinim Maksatjan oglumyň hemmesinin adyndan gutlaýan, mejlis oglum gullukda, şonuň adyndan gutlaýan. Mamajan ýaşyň uzyn bolsun gyýdym. Görjegiň gowluk bolsun. Ene taňa wapaly gyz bolup, diplom alyp şeýdip, märeke bermek hemmemize nesip etsin. Mamajan uzak ýaşy. Pappanay gullejeke, ene Mamajan gyýdyň ýaşy uzyn bolsun, elmydam öýüňde toý dikkeleli. Mamajan ýaşy uzyn bolsun. Doğancığım ýaşy uzyn bolsun. Doğanym Mamajan ýaşy uzyn bolsun.
Mamacan yaşa uzyň bolsun uzak yaşa. Doğun Mamacan uzak yaşa, gör oğlun yaşını versin. Mamacan jigim yaşını diýmem, görjän gowul bolsun. Mamamzan yaşını diýmem, uzak yaşa. Yaşını diýmem. Mamacan yaşa diýmem. Mamacan yaşını diýmem. Yaş diýmem, uzak yaşasyn, görjän gowul bolsun. Mamacan uzak yaşa. Mamacan uzak yaşa. Mamacan uzak yaşa. Mamacan yaşını diýmem, görjän gowul bolsun diýip toýlaryna şeýde oturmak nesip etsin. Mamacan yaşyny diýmem, ene taňa rahimli bä. Uzak yaşa Mamacan, gör oğlun yaşyny. Mamacan yaşyny uzak bolsun, mudam öýüňizde toý bolsun. Mamacan yaşyny diýmem, gülüp yaşa. Egence Mamacan uzak yaşa. Yaşyny diýmem, gör oğlun yaşyny. Mamacan uzak yaşa.